Nädip bir wagtda adamy kitap okanýaly okamaly. Birinji, oturandan soňra dessine bir aýagyny beýlek aýagynyň üstüne goýýan adam köplenç ýagdaýda uly maksatly we işeň adam bolýar. Ikinji, gürleýän mahaly eňegini elleýän bolsa, ol ýedölçäp bir kesýän adamdyr. Üçünji, gollaryny döşünde gowşuryp durmagy halaýan adam köplenç ýagdaýda berk pikirli adam bolýar. Käte bolsa oňa dik düştülik mahsus. Dördünji, gözler yalan sözlemeýär. Eger biri seniň gözleriňe gönser edip bilmeýän bolsa, ol senden bir zady gizleýär. Beşinji, ýylgyranyna ýüzüne ýygyrt emele gelmeýän adam yalandan ýalgarýar. Altıncı, egerde birinin gepleşikde tumşugy ýokary bolsa, ol gedem adam. Yedinci, eger seniň bilen gürleşende onuň gaşlary iýdi giderli ýokary aşağı hereketlenýän bolsa, ol seniň bilen gyzyklanýar. Sekizinci, belki, mümkin, ýaçak edýärni ýaly sözleri köp bolanýan adamlar köplenç ýagdaýda ýaýdanjaň we özüne anamsyz adamlar bolýar. 9-njy, adamyň gürrüňdeşlik mahaly boýunyň arka tarapyny okalamagy onuň oňaýsızlyk, gorugsyzlyk ýa gömürtüklik duýgusyny başyndan geçirýändigini görkezýär. 10-njy, eger biri barmagy bilen stoluň üstüne gaýta-gaýtadan kakýan bolsa, ol ýa aljyraýandyr ýa-da bir zada sabyrsyzlyk bilen garaşýandyr. 11-nji, eger bir gollaryny döşünde gowşuryp ýygy çekilýän bolsa, ol özüni goraýandyr, gürrüňdeş bilen gyzyklanýan näler ýa-da daşky dünýä üçin ýapyk ýagdaýdadyr.